Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Bu Ceyhun Production, bu sürpriz. Yine mehriban tomoşaçylar, bugün bu sürpriz hyzmatynyň yubiley 100-nji sany üçin mukaddes 361-in gadamy bolan Könürgünç etrawynyň Akderya geňeşligine ýola düşdik. Ceyhun Productiony öz adyndan ähli tomoşaçylaryň adyndan 100-nji yubiley sürprize ýetenligi münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Esasanam Galybertede Ceyhun Productionyň adyndan öz adyndan mehriban tomoşaçylar sizem gutlaýar. Sebäbi 100-nji sürprize mehriban tomoşaçylaryň goldamagy bilen ýetdik. Mundan beýlegem goldarsyňyz diýip umyd edýär. Bu wagtda sizlerle goldap geleniňiz üçin size çuňur hoşallygymyzy, çuňur minnetdarlygymyzy Ceyhunjan bilen bilelikde bildirýär. Könürgünç etrawynyň Akderya geňeşliginiň ýaşaýjysy häzirki wagtda Russiýa döwletine zähmet çekýän Sapazanyň adyndan Sapan mehriban uýasy, mehriban dogany aýlar jigimizi doglan güni bilen gutlaýar. Diýmek, bugünkü sürpriz yubiley sany aýlaryň şeýlede Sapanyň bagtyna düşdi. Akderya geňeşliginiň ýaşaýjylary Asyr agamyz täze gülgen nezemizi tüýsürekden mübarekleýär. Mehriban perdendiniň doglan güni aýlar jigiminden tüýsürekden gutlaýar. Hem doglan güni bilen hem täze ýyly bilen esasanam 100-nji sürpriziň diňe sizin kolanlygy üçin tüýsürekden meň adyndan Ceyhun Productionyň we ähli agdy bir işgärleriň adyndan tüýsürekden gutlaýar. Onda Sapan adyndan ýolanan azaýyp arzulary häzir baryp goşurar. Ýene bir zat belläp geçeýin, biz entek Sapada hiç kime de mehriban tomoşaçylar size de bugünkü sürpriziň 100-nji sanlygyny duýdurmadyk. Näme üçin? Adalatly bolmak üçin. Be Sapanam ýa-da aýlar jigimden Ceyhunjanam tananyk, menem tanamak. Şeýle geldi, şolaryň paýyna düşdi. Şoň üçin ýene bir gede gutlaýar. Hemme zat adalatly özüňiz şaýat bolarsyňyz. Ceyhun Production bu sürpriz hyzmatynyň ajaýyp pursatlaryny ajaýyp görnüşde size hödürleýär. Biz bilen bolun, bilen elmudama siz bilen. Dur, ýene bir zat. Indi 100-nji sürprize ýetdik. Netip bolsa 200-nji sürprizem edil şolar ýaly mugut bolar. Ýöne bizi goldan mehribanlary biziň ojaga sürprizimiz az bolýar. Şoň üçin ýene bir size täzelik, ýagny inni mundan beýlek öň sürpriz bize sargan bolsaňyz ikinji gezek siziň döwletli maşgalaňyzda sürpriz hyzmat arkaly barýan bolsak, hökmen siz üçin Ceyhun Production tarapyndan skitka bolar. Bulam siz üçin ýörüýte bu sürprizden sowgat. İlk bilen hemmeňize salam. Ejekenjan. Teňem ýaşymyz ýum bolsun, görjüň golup bolsun. Bular ýüzüň hiç wagt bolmasyn. Tädenjan, ejenjan. Teňem ýaşymyz ýum bolsun, görjüňiz golup bolsun. Betayla gelen mehmanlar dem Allah'ın ösilasın. Ceyhun Production işleriňizde sürlük. Ine mehriban dostlar, hormatly tomoşaçylar, biz Akderya geňeşligine Asyr agamynyň döwletli maşgalasyna geldik. Bugün doglan güni toýlayan aýlar jigimizde owadan sowgatlar bilen begendirýär. Tomaşa ediň. Assalamu alaykum. Bir el çarpalyň, ondan başlaýyn. Assalamu alaykum, hemmeňizi hoş gördük. Günüňiz haýyrly bolsun, işleриňiz açyk bolsun. Aýlar doglan güniň gutly bolsun. Ýaşyňyz ýym bolsun. Allah zan göroliň ýaşyny bersin. Ýene bir ýylyň düşümli, täze bir gutly, öz arzu etsin ýaly ömür bolsun. Allah zan Russiýa döwletine zähmet çekýän mehriban ogluň, seňe mehriban doganyň Sapan adyndan doglan güniň gutlap geldik. Ýaşyňyz ýym bolsun. Gülçemeni. Ana. El sarpam dokma. Mehriban käwetinen boş goýmady. Ene bilen Sapan adyndan. Hem de süýjülük torty. Ýörüýte aýlaryň doglan güni üçin. Ene ýalgysy var, aýym nip. Mehriban doganyň Sapa dostumyz doglan güniň ogratdy. Doglan güniň gutly bolsun, gowşulan sowgatlar. Netibesin täze gülgen neje döwletli maşgalaňyzda şolar ýaldyňa, gowy günler, toýly günler bolsun, hem täze ýylyň bolsagy, hem gyýdyňyň perdendi ine goşa toy. Men hem şo toýuň üstüne ýene bir toy goşjak. Sürpriziň içinde size ýene bir sürpriz bar. Bugün biziň Ceyhun Productionyň bu sürpriz hyzmatynyň 100-nji sany.
biz öň söz beripdik 100-nji sany kimin paýyna düşdi, şol mugat bolar diýip. Şo gün gelip ýetdi. Aýrajygymyz iň bir bagtly ýyllaryň biri eken. Töweleme gowunyňa görä şoň üçin bugün size mugat geldik. Görýtene biziň adymyzdan pandalaram bar, sowgatlar. Ine adalatly bolar ýaly. Ine bilam ýa sapajanyň size duýdurmany ine haky. Ine hemmesini gaýtyp berýärmi? Alyň netip etsin. Sağ ol. Toýmyza gaýtyn sağ ol. Ine hormatly tomaşaçylar, täze gelgenjäni meni tanamak, hiç ýyl garnaşlygym ýok. Jeyhun Production'ym tanamak, biz bilen hiç ýyl garnaşlygy ýok. Sapajanym tanamlyk. Adalatly hakykyna özüniň bagtyna 100-nji paý düşdi. Şoň üçin hem goldardyňyz ýene bir el sarpýar. Ve siziň hem bayramyňyz, biziň hem ýubiley sanymyz, siz hem tüýsürekden gutlaýas. Ne şunça wagtdan bäri bizi goldap gelýän tomaşaçylarymyz bar. 100-nji sanyda biz şu tomaşaçylaryň goldawy bilen ýetdik. Köp sag bolun. Döwletli maşgalaňyzda diňe toýlar bolsun. Sapazany da heme aýlaryň bagty hem sapaň bagty dawy. Sebäbi sapa bize haýyş etdi, olum 100-nji boldy. Sağ olun. Indi özüňizden bir aýtyp geçsäň, biz bilen garnaşlygyňyz ýa tanışlygyňyz barmy? Jeyhun bilen men bilen. Mene dogrusyna birinji gedek görýän sizi. Qeýdim aýlar jan ýaşyňyzda bolsun, görjegin gowluk bolsun. Hemmäňde biz silap geleninde köp sağ bolsun aýdyn. Sapajanymam arzu niýetlerine ýetsin. Uzak ýaşasyn. Şuleýde gelin getirip gelin düşürmegen bize netip etsin. Täze jaýy gerip birinji qeýdimyň doglagyny belläp otýys. Sağ bolun silap geleninde köp uzak ýaşa aýlar. Sağ olun emmeňizde. Sapa doganım sağ ol köp. Ýeşiňiz istillik sağ olun. Jeyhun Production diňem ýeşiňiz istillik ardy edýän. Sağ olun köp. Ýegenim aýlar jan doglagynyň kutly bolsun, uzak ýaşa, hemişe janyň sağ bolsun. Täze öljeki täze jaýyňam kutly bolsun. Öýüňize diňe gelin düşürüň. Ýaşymyz ýym bolsun aýlar, täze öljeki täze jaýym gutly bolsun, gelin getirmek nesip etsin daýja. Aýlar ýaşymyz ýym bolsun, bagtly ýyllaryň biri bol. Aýlar ýaşymyz ýym bolsun, täze jaýynam gutly bolsun. Aylar joram ýaşyňyz ýym bolsun, hemişe güler ýüzüňiz solmasyn. Şular ýaly hemişe owadan bolup gel. Ýaşyňyz ýym bolsun. Aýlar jeke ýaşyňyz ok bolsun, janyň sag bolsun. Aýlar ýaşyňyz ýym bolsun. Hadi. Ýa-da gol bolsun. Sapajanym sağ olsun. Sapada sag bolsun. Hemmäňe sag bolsun. Hemmäňe şeýle baýla. Köp sag bolun, aýdylan arzular hasyl bolsun. Bizem oşulyas töweleme täze jaýa da göçmüňde. Ýurt garşalsyn. Allah'dan döwletli ojagyňyzda toýlaryň başlangyjy bolsun. 100 sany surprize gatnadyk. Jeyhun Production tarapyndan 100-nji bizem garaşdyk. Ýani tomaşaçlarymyz hem tesbirlerde belliýär da 100-nji haçan, 100-nji haçan, 100-nji kim, 100-nji kim. 99-njy bolsa aýt diýenem bar, men etjek diýenem bar, ýöne ol bolanak. Bize diňe adalat gerek. Şoň üçin biz 100-nji düni sapajana da aýtmadyk, size de aýtmadyk. Diňe adalatly bolmak üçin aýlar janyň netibeti güýçleken. Töweleme. Inni goýberlen tüýjülük tarapyndan dagalaýyn. Yaşap giderim yani, kıyılları geçirip bilirim yani, dağyalı arkanda dururum yani, hiç kim kömek etmez doğunun yani. Nerede varsan bana sevgiler ol sana, gece önledim ev yeter ol sana. Doğanım doğancım, arkamda yancağım, gıynancım beğencim de yanımda duracağım.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. La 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 la, la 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 la. Bugün men günüm doğulan günüm, bugün men günüm doğulan. İlkinci nokta.com. Özledimi beğeniryen men, özledimi beğeniryen men. Her yıl şu güne karışan men, yine de bir yaşıl ölüyen men. Çağralar üşelin bugün, çağralar hedile delin şığın. Men günüm, doğulan günüm, ondan bundan soğut geliye bugün. Bana, men şeyle keyfim kovi. Ene bu sürpriz Ceyhun Production 100. sany. Tomaş edin. Ceyhun Production ajaýyp produktlary size hödürleýär. Bakamete Show. Happy birthday, iyi ki doğdun, z dňom raždenie, doğum günün bilen. Happy birthday, iyi ki doğdun, z dňom raždenie, doğum günün bilen. Kimin doğumunu belli del, her kim ovadan, her kim berdi, her kim täzeten töwrenip gelen ýaly, özüçe goşul ýasadı. Käbiri şeydip, käbiri beýdip, gelmedi köýde otyr oda geýnip, storieslara düşýär şeydip, storieslara kelle geýdik bolly. Toýdan galmajak bolu birden, rusgadalla işden olaturan. Aýdasy gelen ok toýa giren, duran ok yerinde birem. Onu edip beýle, durrun ber gelmedige içi yansın. Saňa tynel, onu oňar ýaňsen, gep gyýbat howuz bolsa arkalygyna ýüz ýaňsen. Wow. Utlani, doğulan günne utlani, hey, utlani, yüzüp çarşıp utlani. Kimin doğulan günü bugün? Tapaudy yok, oyna. Happy birthday, iyi ki doğdun, z dňom raždenie, doğum günün bilen. Happy birthday, iyi ki doğdun, z dňom raždenie, doğum günün bilen. Gel, koşul ya da tomaşa et, öýe ýergiden oňa puşman eder. Bize geňalýa kesekiler, toýa denne şey däýýär bizinkiler. Toyun şowkuny mihmana bagly, oy aýdym çada bagly. Bilen bilýär toy çaýka maly, son köp bar ýadyňdan çykmaz ýaly. Hemişe ýaş, hemişe sagdyn, hemişe owadan bol hasam. Bugünine gutlaýar täze ýaşyň dostlar, joralar üşüp çaşyp. Utlani, doğulan günne utlani, hey, utlani, üşüp çaşyp utlani. Kimin doğulan günü bugün? Tapaudy yok, oyna. Happy birthday, iyi ki doğdun, z dňom raždenie, doğum günün bilen. Happy birthday, iyi ki doğdun,